Assalamu alaykum hormatly tomaşaçylar, gaderli aýdymsaz söýjiler we dinleýijiler. Mehriban arkadamyzyň saýasyny bütün dünýäde bolşýaly biziň bagtyar türkmen halkymyzym edýid arkadamyzyň daşyna berk jewisleşip täze ýyly, täze 2020-nji ýyly owadan aýdymlar saatlar bilen, şatlyk şowgunlar bilen, süýji arzuwlar bilen garşylaýar. Mehriban ýylyşlar hormatly tomaşaçylar, bizim owalar saatlaşan natlyk epleşigimiň täze ýyl bayramçylyk saanyny ýadyk etdik. Elbetde şu görýän owadan sahnanyň paýtagtymyzda ýerleşýän Bostan howly mebelleri dukanyny ýadyk edýär. Mehriban ýylyşlar, biz gepleşigimiň başynda bize şeýle döwrewap gepleşikleri, şunuň ýaly owadan ýerlerde owalar saatlaşan natlyk gepleşigimiň göçme sanyny şeýle gyzykly taýýarlap halkymyza ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip berýän hakyň fiýlany, halkymyzyň hormatly ýyl ýaşul syp saýlany, mehriban arkadamyzy, ustadymyzy, halifamyzy çäksiz alkyşlarymyza aýdýas. Edýid arkadamyz, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, tutýan tutumly işleriňiz elmidama rowaj alsyn. Siziň saýaňyzda bagtyar türkmen halkymyza diňe gowunlar ýar bolsun. Her bir bagtyar ojugy, arsgal döwlet, agdy berlik, bagtyarlyk arzu edýär. Mehriban ýylyşlar, hormatly tomaşaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen biz owalar saatlaşan natlyk gepleşigimiň bayramçylyk sanyna başlaýar. Elbetde owalar saatlaşan natlyk gepleşigimiň bu göçme sany mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen açylan türkmen owady tele ýaýlymyň şeýle de paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýli ýakyny ýerleşýän Aşgabat medeni din jalş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Elbetde mehriban ýylyşlar, bugünkü gepleşigimizde de ýurdumyzda tanalýan halkymyzyň uly söýgü bilen dinleýän meşhur aýdymçylarynyň 4 sanyny biz gepleşigimizde çağırdyk. Elbetde olaram gepleşigimiziň dowamyny mehriban arkadamyzyň ilhamyndan nören owadan eserleri, şeýle de halipalarymyzyň dörejiligininden, aýdymçylarymyzyň öz döreden owadan aýdymlaryny jany sesini biziň owalar saatlaşan natlyk gepleşigimiň bayramçylyk sanyny siz üçin jany sesi ýerine ýetirip bererler. Aýdymçylarymyz sahnamyzda çağırmadan öňürti bugünkü gepleşigimiziň göçme sanyna gatnaşýan kompozitor sadanlar var, sadanly dostlarymyz var, halipa sadanlarymyz var. Gepleşigimiň başynda ustad ýigitlerimiz bilen, sadanlarymyz bilen sizi tanış edýär. Magtumuladyň Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bagtyar talebi, Ezerelli sadannamy Aýmurat Oradow, şeýle de gitara saduralyny biziň halipa sadanlarymyzyň biri Akmurat Mämedjikow, şeýle de zehinli kompozitor sadanlar bugün gepleşigimizde gatnaşýarlar. Saparmurat Teşnidow, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi Nepes Muhammedow, döwlet täşli şeýle de Maýa Kuleýewadyň Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly mugallimi, kompozitor Arzuw Hudaýberdiýew, şeýle de mehriban arkadamyzyň ak patat bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi zehini sadanlamy Azim Uly Babakanow, şeýle de ýene de bir halipa sadanlarymyzyň biri Kakajan Hojaqaýew, şeýle de Türkmenowa Hoşuluk Uniwersitetiniň bagtyar talebi biziň zehinli sadanlarymyzyň biri Merdan Ataýew biziň gepleşigimizde halipalar, sadana ýigitler biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Indi orada mehriban ýylyşlar gepleşigimizde siz üçin owadan aýdymlary jany sesi ýerine ýetirjek aýdymçylarymyzy atlandyryp olary sahnamyzda çağırýar. Mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly atlara eýe bolan iki sany biziň söýgüli aýdymçylarymyz Nurýagdy Rejepow, şeýle de Haji Ýazmamedow sahnamyzda çağırýar. Nurýagdy Haji gepleşigimizde hoş gördük. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Şeýle de mehriban ýylyşlar, hormatly tomaşaçylar, biziň ýurdumyzyň meşhur ýyllygy 2019-njy ýylyň parlak ýyllygy diýen adyň eýesi biziň söýgüli aýdymçymyz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi Azat Dönmeýew sahnamyzda çağırýar. Azat gepleşigimizde hoş gördük. Gutly bolsun, höwür köp bolsun, täze ýyllar gutly bolsun. Şeýle de mehriban ýylyşlar, hormatly tomaşaçylar, öz döwrüni, özüniň döreden ajaýyp aýdymlary bilen Türkmen sunuwatynyň taryhyny öz adyny ýazdyrmagy başaran biziň ustad halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Atabaýat Şarguliýewiň perdendi biziň söýgüli aýdymçymyz Kuwat Şarguliýew sahnamyzda çağırýar. Wagt gepleşigimizde hoş gördük. Ine hormatly tomaşaçylar, mehriban ýylyşlar, gepleşigimiziň şu bayramçylyk sanyny görýän biziň söýgüli aýdymçylarymyz siz üçin owadan aýdymlar jany sesi ýerine ýetirip berer. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmezden Türkmen owadyny, owadlar saatlaşan natlyk gepleşigimizde tomaş edin. Ýetler
Siz üçün tayarlanan oruna çağırıyaz. Mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar, biz owalar sadaşan atly gepleşigimiň bayramçylyk sanyny siziň bilen dowam edýäs. Ine bugun gepleşigimiň bayramçylyk sanyny paýtagtymyzda ýerleşýän Bostan Howly mebelleri dukanyny ýadgy edýäs. Elbetde Gahrman arkadamyň tagallaty bilen açylan Türkmenowa tele ýaýlymyň şeýle-de paýtagtymyzyň görküne gör goşup oturan Aşgabat Medeni Din Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Ine bugun gepleşigimizde de halkymyzyň Gowur pul söýgüle dinleýän aýdymçylary, Türkmenistanyň atgadanan artistleri Haji Admamedow, Nuriýady Rejepow şeýle-de halkymyzyň ses bermege satyny 2019-njy ýylyň parlak ýyldy diýen formatly adyň eýesi Türkmen Döwlet Medeni Din Institutynyň bagtyar talyby Zehin aýdymçymy Azat Dönmedow şeýle-de Türkmen sunuwatyny öçmejek ýyz gallaran biziň Ustad Halypamy Türkmenistanyň halk artisti Atabat Şarguluyevň perdendi biziň söýgüli aýdymçylarymyzyň biri Kuwat Şarguluyevň biziň gepleşigimizde ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Ýetip gelen täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun, arsgally ýyl bolsun. Sunwatda durmuşda da uly üstünlikleri ýaranyňyz bolsun diýip gepleşigimiň başyny bir halkymyza ýüregiňizde beslen täze ýyl gutluglaryňyzy, arzuwlaryňyzy eşdäýdi. Türkmende bir gowy söz bar, uly başlar, kiçik işler diýen içimizde ulymyz Haji. Mehriban arkadamyzy bagtyar Türkmen halkymyzy yetip gelen täze ýyl bayramy bilen tüýsürümden gutlaýan. Täze ýyl arsgally, bereketli, düşünmeli bolsun. Bizem gelecekde edip arkadamyzyň bize döredýän mümkinçilikleriniň gadyryny bilip arkadamyzy watanymy wasp edýän owadan aýdymlar bilen halkymyzy begenler sip inanýan. Ýene bir ýoly täze ýyl gutly bolsun. Haji köp sag bol, arzuwlaryň hasyl bolsun Nuriýady. Söz sizden. Hawa menem şurdatdan peýdalanyp, bize halypa bolup duran, ustad bolup duran, milliligimizi söýýän Gahrman arkadamyzy, Mehriban Türkmen halkymyzy täze ýyl bayramy bilen tüýsürümden gutlaýan, täze ýyl ähli Türkmen halkymyza bagtyarlyk getirdim. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Halypalarymyzy tirhegine aldyran, sunuwatymy sarpalaýan Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Pursatdan peýdalanyp, edil arkadamyzy Türkmen halkymyzy täze ýyl bayramy bilen tüýsürükden gutlaýan ýurdumyza arsgal döwlet bagtyarlyk getirsin, üstünlik getirsin. Mehriban arkadamyzyň taýatyna toýlarymyz kän bolsun. Şeýle bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şol toýlarda da täze aýdymlaryňyz bilen çykyş edip, şu sunwatda hatam bir uly üstünliklere eýe bolmagyňyzdan tüýsüremizden arzuwlaýas. 2019-njy ýylyň parlak ýyldy Mehriban arkadamyzyň şaha adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeni Din Institutynyň bagtyar talyby Azat Dönmedow arzuwlaryny dinläsimiz gelýär. Azat, bayramyň gutly bolsun, höwür köp bolsun. Sağ olun. Bizi şeýle fiýlaglara münasip görýän, bizi ähli-babatda döretmäne, işlemäne mümkinçilikler döredýän, bize halypa, bize görelli mektep ýoly bolup duran Gahrman arkadamyza tüýsürümizden sag bolsun aýdýan. Biz nähili üstünliklere, bagtyarlyga ýeten bolsak, Gahrman arkadamyzyň ihlasy bilen ýetdik. Menem şu pursatda Mehriban Gahrman arkadamyzy, Türkmen halkymyzy tüýsürümizden ýetip gelen täze ýyl bayramy bilen gutlaýan, täze ýyl näme arzuwlary ýetirýän ýyl bolsun, täzeliklere baý bolsun, täze ýyl gutly bolsun, düşünmeli bolsun. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de täze ýylda uly üstünlikler arzuw edýäs. Maşgalaňyň abad bolmagyny, arsalyňyda döwletiňde döwlet goşulmagyny tüýsüremizden arzuwlaýas. Indi gepleşigimiziň dowamyny aýdymsa söýjülerimizi şu pursatda bize tomaşa edip oturan dinleýijilerimize bir näçe ýa gepleşigimiziň başynda da aýtdyk. Mehriban arkadamyň ihlatynyň dören şeýle bir gaýtalanmajak kämil derejedäki lezzetli eserler bar. Ol aýdymlar ädir jany sesse ýerine ýetirip berersiňiz. Halypalarymyzyň bize miras gallaran aýdymlaryny döwrümizde ödöreden aýdymlaryňyzy ädir iýleşlerimize ýerine ýetirip berersiňiz. Şoň üçin Mehriban iýleşler başga ýaýlyma geçmezden Türkmenowa tele ýaýlymany owalar taýlaşan natly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna tomaşa etmekliňizi dowam edin. Indi size bir sorak beresim gelýär. Aýdymy ýerine ýetirýän pursadyňyzda özüňizde bir içiňizde üýtgeşik buýsanjy oýurýan. Özüňizi hasam bir mertebe bildirýän aýdymman. Elbette bar. Biz Gahrman arkadamyzyň eserlerini buýsançylan ýerine ýetirýäs, hemde özümize bagyt bilýäs, mertebe bilýäs. Hemde Magtumul atamyzyň sözlerine döredilen aýdymlar ýerine ýetirmäni gowurýar. Düşünükli. Nuriýady siz? Elbette beýmar Gahrman arkadamyzyň döreden aýdymlary, eserleri toýlarda, bayramlarda
halkymy tarapyndan gyzygan garşylanýar. Bizim şu gahrman arkadamyzyň döreden eserlerini aýtmagy özüne bagyt bilýär. Şeýle de Mehriban arkadamyz enelerimize, gelinlerimize, gyýylarymyza uly tarpa goýar. Enelerimiz hakda, ejelerimiz hakda döredilen aýdymlar goýarýan. Şolar hakda da aýdym köp döredin gelýär, aýdasyn gelýär. Menem şu hajyň Nurýagdyň aýdanlaryna goşulýan. Elbetde arkadamyň döreden bir näçe eserlerini özüne ýol, ýörelgi dinýäs. Şol aýdymlary toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirmekde buýsanç bilýär. Mehriban arkadamyň şeýle lezzetli eserleriniň öwrü köp bolsun. Mehriban arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Hemmemiň bilişimiz ýaly Mehriban arkadamyň saýasynda toýlarda, bayramlarda hemmemiň halka hyzmat edýär. Elbetde şu taýda toy bayramlarda ýaşlarymyz garşy alynanda da Mehriban arkadamyň owadan eserlerini dören aýdymlar bilen garşy alýar. Gahryman arkadamyň ähli aýdymlaryny, ähli eserlerini halkymyzdan bizden ýatdan bilýäs, uly söýgü bilen dinleýäs. Uly buýsanç bilen ýerine ýetirýäs. Mehriban arkadamyň şeýle ihhlasyny, zehinini eýerip, bizden geljekde gahryman arkadamyza, halkymyza ak ýürekden hyzmat eder. Köp sag bolun. Ýigitler arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elbetde Mehriban arkadamyzyň saýasyny şu istenlik ulgamdy, haýsy istenlik kärde zähmet çekmekligiňe garamazdan Mehriban arkadamyz biziň bagtyar türkmen halkymyz üçin ýaşamaklygy üçin bolçuluk döredip berýär. Aýdym işlätimiz gelse-de, saat döredesimiz gelse-de, şol döreden aýdymlarymyzy gyzygyny bilen şekilde geçirip halk köpçüligine ýetirmäge de Mehriban arkadamyzyň tagallasy bilen açylan türkmen owady tele ýaýlym bar. Mehriban arkadamyzyň tagallasy bilen açylan türkmen owady tele ýaýlymynyň üstü bilen biz özümizi halka tanadyp bilýäs, halk üçin meşgullygy ýetip bilýäs. Bize şeýle şertler döredip berýän Mehriban arkadamyza bizim şähsi alkışlarymyz aýdýas geljekde edýär arkadamyzyň önemli ödep Mehriban arkadamyz üçin, halkymyz üçin täze eserleri, owadan aýdymlar döredip, siziň döreden aýdymlaryňyzda mene şular ýaly gyzykly döwrewap, ýokary hili gepleşiklerde halka ýetirmekde size de üstünlük arzu edýäs. Mehriban arkadamyza geljekde nesip bolsa agdy berlikde hemmemiz ak ýürekden hyzmat edersiz. Indi dile gelli, ýani özüňizde sözüňizde bellädiňiz Mehriban arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzda toýlanýan toýlaň, bayramlaň başam edýär arkadamyzyň owadan eserleri bilen başlaýar diýdiňiz. Indi mümkin bolsa edýär arkadamyzyň eserlerini häzir jany sesle gepleşigimizde ýerine ýetirip berersiňiz. Haýsy aýdymny aýdyp bermekçi. Mümkin garşy bolmasaňyz adat bilen hacı bilelikde Nurýagdy bilen kuwat bilelikde Mehriban arkadamyzyň ilhamynyň dören eserleri ýerine ýetirip bilersiňiz. Haýsy eserlerini aýdyp bermekçi. Biz adat bilen gahryman arkadamyzyň Leyli Taç hakda kırawaýat aýdymyny aýdyp beräýli. Bolýa, ýygynden Nurýagdy siz Hem kuwat bilen gahryman arkadamyzyň döreden bagtyň nur diýen aýdymny ýerine ýetip berýär. Onu bul aýdymlary bizädir uly söýgü bilen buýsanç bilen dinlär. Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, biziň gepleşigimizde tamaşa etmekligiňizde dowam edin. Türkmen owady bilen galyň. Häzir ýörüýte Türkmenistanyň atgadanan artisti Hacı Ýazmammedow şeýle de ýylyň parlak ýyllarda adat dönmeýär. Mehriban arkadamyzyň ilhamynyň ören Leyli Taçakda prowaýat aýdymny ýerine ýetirip bererler. Edil Ýsröt bolsa Türkmenistanyň atgadanan artisti Nurýady Rejepov bilen biziň söýgüli aýdymçylarymyzyň bir kuwat şargyly bilelikde edýär arkadamyzyň sözüne we sadyna dören Bagtyň nury diýen owadan eseri jany sesle ýerine ýetirip bererler. Dinläň, diýinjalyň, lezzet alyň.
Yeller sıyıpamış saçını, yeller sıyıpamış saçını. Hani bakkallar başını, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Gülüşünle yadı dönüp, köyü köyde dönüp, vurmadayım sağa dönüp, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Vurmadayım sağa dönüp, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Göçüp verdin akıl kuşlar, bu baharlar bahtı kuşlar, bu baharlar bahtı kuşlar. Baht için hiç kaçan işler, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Gül içinde yağı dönüp, köyü köyde dönüp, varmalayım sağa dönüp, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Varmalayım sağa dönüp, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Gül yüzün görmene geldim, yar senin yanına geldim. Asmana kuşlar kanat kakana, seher dağlar söygü olup atana. Senin temir aşkın dolyan yüreğe, seni göryen bu ovadan çakana. Yağdır seni güller, hazır seni sayrar, yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yağdır seni güller, hazır seni sayrar, yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yar adını, sen kalbimın sonlanmacık aydımı. Bağıt kuşu götürülüp al asmana, üstümüze kanatlarını yardımı. Yağdır seni güller, hazır seni sayrar, yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar.
Yazır dinleyip güller, hazır dinleyip sayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yazır dinleyip güller, hazır dinleyip sayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yazır dinleyip güller, hazır dinleyip sayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yazır dinleyip güller, hazır dinleyip sayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yazır dinleyip güller, hazır dinleyip sayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Yılgırsın dünyamı, baktın nur yayrar. Mehriban ileşer, hormat tamaşaçylar, owalar talaşan natly gepleşigimizde dowam edýäs. Edil siz şu wagt gepleşigimizden başynda Mehriban arkadamyzyň ilhamynyň syzylyp dören owadan eserleri biziň gepleşigimizde gatnaşan aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine jany sesle diňlediňiz. Indi gepleşigimizi sorajaga barkaly dowam edelim. Ýörüýte dörejilik toplamy tarapyndan size taýýarlanan bir näçe soraglar bar. Soraglar size ýetirmek isleýär. Indi häzirki berjek soragym üç ýyňda degişli. Nutulamy Haji Nurýagdy 2010-njy ýylda Mehriban arkadamynyň tagallasy bilen Türkmenistanyň at gadanan artisti diýen hormatly ady eýe bolduňyz. Azat Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi şu ýyl ýylyň parlak ýyldy diýen ady eýe bolduňyz. Indi şu sunwatda gadanan şu üstünlüğüňiz bilen çäklenip toýlaryňyz bilen boluberýärmi ýa geljekde de bir sunwatda ýetmek isleýän üstünlükleriniz bardyr ýa öňüňizde goýan maksatlaryňyz bardyr. Men maňa berilen bu üstünlügi iň ýokary derejede arkadamyzyň, halkymyzyň önemi hökmüne kabul etdim. Bu önemleri nesip bolsa geljekde hassa bilimi bek guşap täze aýdymlar döredip arkadamyzyň döredip berýän mümkinçilikleriniň ýerlikli peýdalanyp geljekde sunwatdaky üstünlügimizi hasam batyl dowam edersiz. Düşünükli. Nurýagdy siz? Menem hazyň pikirine goşulýan, sunwatda hiç gaçan çäklenme ýok. Näçe öňe ýörä bilseň, özüňe de halkyna da üstünlük getirýär. Ýetip bolsa arkadamyň saýasyna elmeden geldiginden öňe ýörä. Azat? Murat, ýylyň parlak ýyldy bolmak, bu sunwatda indigi ýerden diýip pikir edýär. Elbetde sunwatda çäklenmek kenterlik bolsa gerek. Nesip bolsa ýene-ki ýyllarda arkadamyň, halkymyň hymmatynda bolup, has ulu söýge münasip boljakdygyma anandyrasyn. Bize mananyas geljekde hasam şu sunwat ýoluny, üstünlikli ýoluňyzy dowam edip dinleýijileriniň sanyny artdyryp şu sunwatyň taryhyny Atabaý çarguly ýaly ýyz goýan, at goýan halipa bagşylarymyz ýaly halipalyk derejeligine ýetmegden tüýsüremizden arzuwlaýas. Indi kuwat size de şeýle sorag bilen ýüzlenesim gelýär. Geljekki ýylda etjek işleriniz dogrusyny, öňüňizde goýan maksatlaryňyz dogrusyny bizi bilen dinleýijiler bilen paýlaşdyň. Elbette maksatsız, arzusuz adam ýok diýen. Bilýänsiňiz, toýlarda, bayramlarda kakamyň aýdymlaryny başardymyzdan halka ýetirýäs. Geljekde de halipalarymyň aýdymlary bilen arkadamyza, halkymyza hyzmat eder. O täze aýdymlar bilen türkmen owazyna şekle geçirip şol aýdymlary halkymyza ýetirir. Indi şu söýdüňem öýlen bagşlar awada milli syýahatçylyk dolugunda ýazg edemizde dinleýijilere Mehriban hakaňyz Atabaý çarguly döreden Mehri Cemal diýen aýdymny şekle geçirjek diýip söz berdiňiz. O şekilde aýdym taýin nesip bolsa ýylyň başyna täze ýyl sowgat hökmüne dinleýijilere ýetirir. Umman täze ýylla aýdymçylarymyzdan dinleýijilerimizde aýdymsa söýçülerimizde täzelikler kän näçeýlemi?
Bolya, inni söhbetimizi jemler, bugün bayramçılık günü gepleşimizden bayramçılık sany aýlymda halkymyza ýetirli otyr. Gepleşimizde soraglary gysgaldyp aýdymlar uzaldyp aýdymlara geçelim we ýene de soraw jogap aldy dowam ediber. Yo, an beýmrat tapmaça wadylar. Ha, gepleşiň bu sanyny ýokmy diýjek bolýar. Bar, ne adat dönmediň talip deň duşy zehini şahyr ýigdimet Kerim Halydan ýelen bir näçe tapmaçalar bar. Tapmaçalara geçelim. Şoňa geçelim. Bolýar, tapmaçalara geçelim. Gepleşik hasam bir gyzykly bolar. Ýaly tapmaçany okap berýän dördüňde de degişli jogaby arkaýyn aýdyp bilýäňiz. No başlarymy? Başlarız aytsa. O, kim birinji aýtsa utuq şoňa berýär diýeň. Onda ilkinji tapmaça şeýle. Öňküde ente başlamak am nerden biljek? Ne başlaýar? Öňküden hem kemesin ýüreklaryň gysmasy ýyl şeýle bagtly gelsin. Goy geçilsin. An täzeden bir ýerde okany. Bolýar. Onu ünsert dinleýäs, tapmaça şeýle. Öňküden hem kemesin ýüreklaryň gysmasy ýyl şeýle bagtly gelsin. Goy geçilsin. Täze ýyl ýaňy özüňde mardy we otyrdyň da ýurdumyzda täze ýyl döwletli Artgalymy? Hawa artgaly jogap dogry, artgaly. Inni Muman Kerim Halyň bize şu ýollan tapmaçalarynyň köpüsi täze ýyl bilen baglanşykly. Onuň üçin inni tapmaçaga geçýäs. Ören kiçi bolsa-da gitmez gyşda serçeler. Täze ýyla garaşyp guramaýar arçalar jogap dogry. Inni tapmaça şeýle. Ya gyýdynyň gyýdy ol, ya oglundan däl anyk bir zat anyk aýaz babaň agtygydyr. Akpamyk. Garpamyk. Jogap dogry. Hasyn dinleýän mädene men orta jogap berýär. Madam medetli bolun. Döwülmesin kuraklar. Täze ýyl has bagtly bor, bir bolanyny ýürekler. Jogap dogry. Inni tapmaça şeýle. Biziň ýyllaryň gelişi hem başgaça has gyzykly bolar ýaly gel çödeli tapmaça jogap dogry. Dowam edýär. Aýaz baba garpamyk bu bayramyň seresi diňe şolaň elinde arçamydyň? Ýeti. Ýok. Çyrasy. Çyrasy, jogap dogry, çyrasy. Berekellah haçy. Indiki tapmaça şeýle, ünsert dinleýäs. Täze ýylyň bir şerti saklar puly sowmakdan. Çünki aýaz babadan bitýär ähli sowatlar. Jogap dogry. Inni ahyrky tapmaçaga geçýäs, ünserelim. Şadlyk şowhuna wetsenip bayramlar bolsun mübarek. Aşyklar arzuwuna gowuşup gelsin öýlerimize. Bäbek. Jogap dogry. Ana kuwadym berilen tapmaçalary jogaplandyp başardy. Bize tapmaçalaryny ýollan şahyr dostumyz Kerim Halyfa dörejilik ýoluny okuwuny ulusynlyklar arzuwlaýar. Geljekde de nesip bolsa biziň gepleşigimiz bilen işeň ara gatnaşykda bolup, hasam gyzykly tapmaçalaryny bize ýollap, mehriban arkadamyz halkymyzy döwrümizi wasp edýän owadan şygyrlarynyň hem höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýarsa, gepleşigimizi owadan aýdymlar bilen dowam edel haçy. Indi gepleşigimiziň başy edil häzir bir agyr çekul aýdymlara haýyş etjekkä mümkin bir gepleşigimiz hasam gyzykly bolar ýaly şowhunly bir joşun aýdymlary ýerine ýetirip berýän. Her ýeňiz bir aýdym. İsteseňiz bilelikde de ýerine ýetirip berýäňiz. Aýratynykdy. Bolýa aýdymlarym tanşedan adat. Näil aýdym aýdyp berse. Söýg aýdym bilen, şowhunly aýdym bilen dowam edýär. Bolany ýigitler sizem her ýeňiz bir aýdym ýerine ýetirip berin. Mehriban ýylaşar, hormatly tamaşaçylar, gepleşigimizde dowam edin. Türkmen owadyny owallar taýdanlaşan natly gepleşigimiziň bayramçylyk sany ýigitlerimiziň ýerine ýetirjek owadan aýdymlaryna wetsenip dowam edýär diňler. Diýinjalyň. Ýatpakdy bir gül gördüm, oňa söýgü. Ýaş kalbama baky, duýdy bir duýgy. Sen adam bir tellem, kalmady gaýgy. Aklym hayran alyp, görküm ýagül. Diýady konul, öz güllerden seýreken meni, gülerlerden. Özüme güllerden, özüme yıllardan, reyhanın senin, görküm ýagül.
edeyim Sücüden tücü lanet edimini Ol duygun gücü yürekte ornaştı Kaygılı üncü var olup nurana Yaktı ayağın diyadı konul Biz bu güllerden seyri kemledi Güler yüzlerden Birbirine güllerden Bir bakayımlarından Reyta gülden senin Durkunu yağdın Sakir acayip vaktini yandı Acayip görküme bir tedilir adı Bir neceler yanıyor yaskın güldü Tabim olup tüyü tahtına yağır Diyadı konu Öd bu güllerden Seyrekim dedi Güler yüzlerden Ödüme güllerden Yıkılayıklarının Reyta gördüm senin Durkunu yağdın Dünyada konu Ödme güllerden Seyrekim Güler yüzlerden Ödme güllerden Yıkılayıklarının Reyta gördüm senin Durkunu yağdın Azman yüzünü yatsam adını Dürüttün yarım Sevin adını Aşkın cadısı Yaktı canımı Yar, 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 yar Azman yüzünü yatsam adını Dürüttün yarım Sevin adını Aşkın cadısı Yaktı canımı Yar, yar Dur Hatice Sözlerim dinle parça Dur Hatice Teyvim çıkmasın kuca Dur Hatice Yüreğim koyma önce yar Teyvim dar Dur Hatice Sözlerim dinle parça Dur Hatice Teyvim çıkmasın kuca Dur Hatice Yüreğim koyma önce yar Teyvim dar Duşun şölge bile fağadı Yılgır şıngülü Kalbin yadıdı Yar, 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 yar Kara gözlerim yarın canıdı Duşun şölge bile fağadı Yılgır şıngülü Kalbin yadıdı Yar, yar, Dur Hatice Sözlerim dinle barca Dur Hatice Teyvim çıkmasın puca Dur Hatice Yüreğim koyma önce
Süýüýümizar Dur Hatice Sözlerim dinlep birce Dur Hatice Süýüýüm çıkmasın puça Dur Hatice Yüreğim koyma önce yar Süýüýümizar Dur Hatice Sözlerim dinlep birce Dur Hatice Süýüýüm çıkmasın puça Dur Hatice Yüreğim koyma önce yar Süýüýümizar Dur Hatice Sözlerim dinle birce Dur Hatice Süýüýüm çıkmasın puça Dur Hatice Yüreğim koyma önce yar Süýüýümizar Asman sana, güller sana, dünyam sana, mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Asman sana, güller sana, dünyam sana, mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Alay sana güllerimi, sana soğut beni, tarif edip gözlerimi, sevgi sözümü değil. Sen söysen beni, menem seni, biz bile bağlı buluruz. Duysan mahremi, versen ellerimi, bile durmuş kurarım. Asman sana, güller sana, dünyam sana, mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Asman sana, güller sana, dünyam sana, mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Çadırı sevgimiz bile, tarihe girelim bile. Aşıklarımız kab olalı, anansınlar sevgimize. Sen söylen beni, menem seni, de bile bağlı buluruz. Duysan mahremi, versen ellerimi, bile durmuş kurar. Asman sana, güller sana, dünyam sana mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Asman sana, güller sana, dünyam sana mengzeyer. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm sana bağlıyar. Sevgim sana, duygum sana, ömrüm
ömrüm sana bağlıyar. Geçen akşam düşümde ya seni gördüm, sarı gülü soğudu edip sen bana verdin. Alçaladım men tizginip yerimden turdum, düşünür aydın düşmeni beylevirdin. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım, bağırla derdim. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım, bağırla derdim. Ayrılığın alameti gül var fasari, yakma udum süyün gülüm gel seni bari. Men sevimin pervanı sen galatkari, düşünür aydın düşmeni beyle verdin. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım, bağırla derdim. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım, bağırla derdim. Dilimden gelir, yapmadan aşığın namalar yalar. Sana dedim mündürse dilimden gelir, yapmadan aşığın namalar yalar. Düşünür aydın düşmeni beyle girdin. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım, bağırla derdim. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım, bağırla derdim. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım, bağırla derdim. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owallar saýlaşanatly etleşigimizi ýigitler bilen, siziň biziň hem gowurýan aýdymçylarymyz bilen bulan ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar bilen bir gepleşigimizi dowam edýäs. Sorawlara geçelim. Täze ýyl arzuwlaryň hasyl bolýan bayramy, gowy birek-birege ýaşy dilegler arzuw edilýän bayram hökmüni ýurdumyzda Mehriban arkadaşymyzyň saýasynda toýlanylýar. Indi soraw dördüňde de degişli. Täze ýyly diňe iki adam bilen geçirmeli bolsa kimler saýlardyňyz? Bemurat bu soraw berip oturanmatyň men jogam taýyn. Eger bellemeli bolsa ejem bilen kakam bolardy. Hudaýa şükür bagtyar maşgalanma, ejemma çağalanma. Her ýyly bagtyar maşgalamyz bilen birlikde geçirýäs. Şeýle bayramçylyklar, bolçulukda geçirmäne döretip beren mümkinçiligi üçin Gahrman hem Mehriban arkadaşymyza çäksiz sag bolsun diýen, Gahrman arkadaşymyň jany sag bolsun, ýyl ýurt behbetde alyp barýan işini ilmi dama rawaşyk bolmagyny arzuw edýän. Hawa hazy dogry berlek geçdi. Mende şonuň kisem ýok. Mehriban kawlamyň, käbämiň orny tutuşoklarym ýok diýen. Şoň üçin Mehriban maşgalamyz bilen, enem bilen, çağaçyklar bilen täze bayrammy belleýär. Düşünükli. Awa isleýän adamam ene tam diýip jogap berer.
elbette en atan orun tutacak yok. Birden Mehriban käbem çağızıklarım bilen her yıl düşüp geçiriyor. Ben Murat doğrudan ağanın doğraydı ya. Hiçbir insan en atanın orunu tutmaz. Şoň üçin dünyadaki ähli en ata ece kakalara uzak ýaş dileýär. Şolar balalarynyň bagtyna on ýaşasyn, balalarym şolara buýsanyp ýaşasyn. Elbette ýa-ni bellep geçişimiz ýaly en atalarymyza ulus arpa oýan gahrman Mehriban arkadamyza köp sağ bolsun aýdýar. Jan sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Elmedama arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Yüzünden ýylgyryş nur gitmesin. Jan sağ bolsun. Köp sağ olun. Ýigitler arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mumman täze ýyl her bir maşgala bagat getirsin diýip tüýsüremeden arzuwlaýar. Indi ýene bir soraw geçelim, soňra gepleşmedi aýdymlar bilen dowam ederiz. Her kim arzu edýär täze ýyl köp zatlaryň täzelenmegini isleýär. Aslynda täze ýyl bayramy täzelenişiň alamaty. Indi soraw şeýle täze ýyl üýtgemezligini isleýän zadyňyz bar. Nämen täzelenip, nämen öňkülügine galmagyny isleýäňiz? Täze ýyl. Hajy. Türkmeniň sadalygy, mehribanlygy, mihmanseýerligi, äleme belli häsiýetler mümkin diýen. Goý ganymyza singen şu häsiýetleri hiç bir täze ýyl miýz etmesin. Nur ýagdy. Elbette ahlakymyň könüligine galmagyny islerdim. Sebäbi başlar belli bir derejeye ýetip başlandan ahlak kemäp başlaýar. Täze ýyl gelse-de şu başlanyç ahlak bilen ýöňe ýörülmek nasip etsin. Şeýle bolsun. Huwasy Türkmen halk aydımlarının ähenlerinin üýtgemezligini islerdim. Sebäbi döwür ösýär, tehnologiýa has güýçlenýär. Güýçlenýär saýynam aydymlar biraz ýoýulýan ýaly bolupdyr. Täze ýyl üýtgemezligi isleýän dadymam şol. ne adadyň pikirini bilelim, soňra gepleşmede aýdymlar bilen dowam ederiz. Ada Ýa-ni işler ýaly. Aganamyň dogry jogaplar aýtdy. Meňem öz pikirimde Türkmen halkynyň başyna gelip gonan bagyt guşy hiç asan üýtgenmesin. Elbette ýa-ni Kuwat agam dogry aýtdy. Türkmen halk aýdymlaryny ýoýulmazlygyny isleýän ýene ýa-ni täze özçe öwüşgün berip, her bagy özçe öwüşgün berip, täzelik girdip halkymyza sowga edip dursunlar. Täze ýyl arzuwam şo. düşünükli. Indi şu wagt öýüňiz aýtdyňyz, ata-babalarymyzdan elýän, halipalarymyzdan miras alan Türkmeniň ganyna singen meşhur Türkmen halk aýdymlary bar. Milli aýdymlar. Milli aýdymlarymyz bar. Nusrawy şahyrlarymyzyň sözlerine dören aýdymlar bar. Ne gepleşimizde şolary ýaly aýdym getirdiňiz. Dogry. Doğru. Ne bir diýjek bolýanym sesem gazyşarça boldy. Bir hasam gepleşimiz süýjär ýaly gyzykly bolar ýaly çekuly toýlarda, bayramlarda halkynyň tarapyndan istek bildirip haýyşda edilip dinlenilýän aýdymlardan mümkin gepleşimizde ýerine ýetirip berersiňiz. Onu höwüsle. Yap, ol koca senetkar baba gammarın. Hop, ol koca senetkar baba gammarın, mehriqlasından dören tutarım. Ay qaýgasa singen buzek göwün. Owadyň ulan erer tutarım. Ay oğlun bagşyň, ay oğlun bagşyň, ay sahı bagşyň oğlun nukda oynany, şol bagşyň
Şahanına kaynanin Ay şükür bağışayın Arnamet zaynanin Mallağan kolunu hayran tutarım Ay perdelerine minglep mukam konumi Ansan oğlu seni dinlep kanumi Yanlarına kara dalin yanımı Böyle yaşlı bağrı giryan tutarım Ay necep yalan yapırlağın pendi Saklan baynamaz şimdi Ay hande uzhanın uzat perdenin Cebbar bilen bağı giren tutarım Bu Türkmenimin koşa koşa tacı var Bir mağdım ulu bir koşa tac Ay şol koca kudreti cahan halinar Şöhretin cahana yayran tutarım Mallağan kulunu hayran tutarım Barthalatin boylum sallanıp beşti Gözüme de taştı hali kurcunun Hey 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 aklıma perde besmen neylerim Hezrede canımda kalın kurcunun Örtü yaşlı giydi ala Koy zelvemin der kamatam daley Hey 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 Ay dişidirimin der levlerim bala Hayır türkü derler teli kurcunun
gel. Bakçadına şeyda bülbül ötüşmez. Ahırdım ben alam yara yetişmez. Hey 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 hey. Derdim köptür derman koluma düşmez. Ötürelim çeden dili burcunum. Hem nadiyer değil hem yarım bağına. Dolup işlemi piyaladın tağına gel. Ay gezem kapısına yar toğuna. Men olsam habi tuğulu urcunum gel. Men oldum Habibul Urcunun veyay men dalili ay yare yare canok yare men oldum Ahmet Karukuli Urcunun yar gele şükür inni yar mekanı görünni vah gele görünni gözüm düştü sona durun yerlerine yarın bağı gülistanı görünni vah gele görünni gözüm düştü sona durun yerlerine Feleğimin elinden nalalar çekip kara gözden yaşım dürkümünde kut hey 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 yarından ayrılıp her yana bakıp vah her yana bakayım gözüm düştü sonan durun yerlerine hey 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 Koşun ne yar deyip darin ağlayan Aşkodun acılar bağrımda ağlayan Hey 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 Şol sebepten pelek baltın bağlayan Vah baltın bağlayan Gülüm düştü tonan durun yerlerine
Şol sebepten telep bağtın bağlığın vah bağtın bağlığın Gözüm düştü sona durun yerlerine vah gidin yerlerine Gözüm düştü sona durun yerlerine vah gidin yerlerine Orey Yar gelir Yanmış moduna, yanım oduna Gel yetiş tadıma, yetiş tadıma Yanmış moduna, yanım oduna Gel yetiş tadıma, yetiş tadıma Men qarasam gözleri cadını Şad eylem men aşığım Men qarasam gözleri cadını Şad eylem men aşığım Gel bugün hoşum, bugün hoşum Sen filgamlı başa, bugan gıyın başa Gel bugün hoşum ey, men bugün hoşum Sen filgamlı başa, bugan gıyın başa Men qarasam gözleri cadını Şad eylem men aşığım Men qarasam gözleri cadını Şad eylem men aşığım Şad eylem men Bilmeniden arap qal arka zaynam ho Bol yürek para para qal arka zaynam Qal arka zaynam ho Gözüm düştü intizara qal arka zaynam Seni duşurdu ıqlatım qal arka zaynam Qal devran senin bileney Hey, qal arka zaynam ho Leyle'dan içillerde bir koşulup yatanım Yığınanıp bildik duş ile elçimeyle tutanım Güler yüzüne aşık olup aşk oduna katanım
saynamo Ay tidret gidel mundan ey Düşman vurmöfün bizi Aşıklar piri Züleyha Gerçekler korar bizi Takdirinden azap olup Yaşa doldurma bizi Benim murat kalbin Tek üçün şallım tadik Fadım sana kurban bulsun Hey Kal arkadaş aynam Asıp tüküntü veriyar Aylanayın basından Hirlerin ulkonalar Hilalların asından Alyanat bize zaman Küncü göğürdiysinden Yüreğime tağı oyun hey Gidelerinde yaşından Bolli yürek paraley Hey Bağlı arkadaş aynam Bolli yürek paraley Hey Bağlı arkadaş aynam Hey Tiri duman budağı Toprak onu karadasan ayrıldı Fil oluma dalıp akar budağı Siri dolup karadasan ayrıldı Ayrıldı Lama portila madinen yurdunu gayreti per gönderin midini Adam o diye bilmedi derdini Yürüp yanıp tesne yasın ayrıldı Yurt derdine gider illenir dağlar Aman kaçıp varar bakın yaranlar Malip yurt gelir bahil nadanır Uffa batır güzel kışkın ayrıldı Ayrıldı
gelir mudam yol bivarlar mavardı hırak gideni çağlar Martım uli hakyatlar kanarlar Şahidalar akıl kuş dön ayrıldı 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 Mehruan ile şer hormatly müşaşlar biz getmişimiz dowam edýäs. Indi dördüňde de bir sora beresim gelýär. Bagşa aýdymçy sadanyny umumyň kalby sunat bilen badaşan insanlara agdy berlik gerekmi? Gerek zat agdy berlik dogrydan. Indi Mehruan ile şer Türkmenne gowy söýdem bar, agdy bere taňry berdi. Elbetde owalar sadaşan natly yapyşymyň şu bayramçylyk sany we Mehruan arkadaşymyň tagallasy bilen açylan Türkmen owa tele ýaýlymyň şeýlede paýtagtymyň gorkuna gork goşup oturan Aşgabat Meden Diýinjal merkeziniň guramagyny taýýarlap size ýetirilip otyr. Aşgabat Meden Diýinjal merkezinden hem ýürütini aýdymçylarymyza gepleşimizden ahyryny sowgatlarymyz bar, gymmat bahaly sowgatlarymyz bardy. Bunu aýdymçylar maslahatlaşyp Mehruan arkadaşymyň görellüsine eýerip ömrüni sunwata bagyşlan ustat halipalarymyz bar. Şol sowgatlary Aşgabat Meden Diýinjal merkeziniň gymmat bahaly el telefonlaryny, tergülşemenlerini, süýjülük sowgatlaryny bu halipalarymyzyň iş ýerlerine, döwletli ojaklaryna baryp aýdymçylarymyz ýa-da sowgatlar gowşurarlar. Şol pursatlara mine biziň dörejilik toparymyz ýadga geçirdi. Şo pursatlara ýa-da size ýetirýär, siz tomaş ediň. Soňra gepleşimiz ýene-de soralar bilen, aýdymlar bilen dowam ederiz.
Kaka durdağı. Halife alomay. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Halife salamu alaikum. Aleyküm Yana oraya täze ýyllar gutly bolsun, düşümli bolsun, bereketli ýyl bolsun. Ýörite biz Türkmenwat tele ýaýlymyna o wadlar saýlaşan atly ýepleşigimiň bayramçylyk sanyny ýadyk etdik. Elbetde Aşgabat Meden Din Jalş merkeziniň adyndan hem ýörite bir ýigitler bilen siziň ojagyňyza gelip ilkäwir täze ýylyňyzy gutlaýdyk. Soňa mine ýigitleň adyndan size bir bayramçylyk sowatlary bar. Mümkin bolsa kabul etseňiz. Ýörite Türkmenistanyň atlanan artisti Nuri Adrejev size qymmat bahaly o el telefonuny goşurýar. Nesip etsin. Ine-de ýörite ýurdumyzda şokolad önümlerini öndürýän tüýjülük kärhanasynyň altynda tüýjülük kärhanasynyň adyndan hem o tüýjülük sowgady. Ne ýylyň parlak ýyllady. Azat dönmeýär o. Adyndan hem şu tergül çemender kabul etmeňiz haýyş edýär. Sağ olun halipa. Şu owadan güllüň, owadan bolşýar durmuşyň diýelim, dam owadan bolsun. Ene döwürdeşiňiz Türkmenistanyň halk artisti Ataway Şargulyýowyň perdende Kuwatçanyň adyndan hem Kuwat Şargulyýowyň adyndan hem geljek ýylyň bir süýjülükli bolmakly arzuwlam ne süýjülük sowgady. Bu oglan ne paýtatymyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Meden Din Jalş merkeziniň hünärmeni Bagtyar. Ine ýörite sizi maşgalaňyz bilen mihmançylyga çagyrýar, çakylyk hatyny kabul etseňiz. Inha oğlanlar biz hiyelap gelip men ojama gelip meni begendirdiňiz. Ina şu bizim bagtyarlyk döwrümizde tuwalama Mehriban arkadağımyzyň ünnegi bilen, şonuň himayeti bilen tuwalama sonu otumuz ösýär. Ýaşlamy tuwalama ýüze çykýar. Inha ne gözel ýurdumyzda belli ýigitler ýaşlaň arasynda şöhrat gazanan, awra gazanan ýigitlerimiz alyp gelipsiňiz. Men gaty begendim şu zatlara. Halipa diýip geldiňiz. Bizim Mehriban arkadağımyzyň şu şagirt halipaçylyk däwini eýeriň diýilýäniň şonu şumat şu däwimi dowam etdirýärse. Ene şu geljekde de şeýle bolsa, näme ýurdumyzda ýene-de bagşlanmaz, aýdymçylygymyz köpeler. Sebäbi siziň aýdýan aýdymlaryňyz tuwalamy şadýan aýdymlar. Sebäbi bagtyarlyk döwründe ýaşaýas. Şonuň üçin şadýan aýdymlary köpeldiň, aýdymlaryňyň üstünde köpürek işläň. Ýaşlyň töýgüsini gazany berin, durmuşda awraýalyň hemmäňize. Şu pursatdan peýdalanyp, hormatly ýyl ýaşlygymyz, hormatly prezidentimiz Mehriban arkadağymyzy ýetip gelen täzilimiz bilen tüýsürümden gutlaýan. Näme Mehriban arkadağymyza ýylymyz üçin, halkymyz üçin, ýurdumyz üçin alyp barýan ägirtul işlerine üstünlükler hemrasy bolsun. İşi urawaş bolsun, belent başy aman bolsun. We hemme halkymyzy, hemme sonuňa diýşärlenmeli tüýsürümden ýetip gelen täzilimiz bilen mübarekleýän. Goý her bir halkymyzyň, her bir raýatymyzyň ojaklaryna şu täzilimizde arysgal bolsun, arahatlyk bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Köp sağ olun, kaka durdağı, arzuwlaňyz hasyl bolsun, siziň hem janyňyz sağ bolsun, maşgalaňyz awat bolsun, sowgatlaňyz hem nesip etsin. Arkadağımyzyň saýasynda da geljekde näme bir şu aýdymsa däleminde şagirtler bilen özüňiz bir halka arkadağımyza hyzmat etmekde de ul üstünlikler arzuwlaýar. Ruhsat bolsa biz ýöräýli, ýolagçy ýollaýaşy diýip. Ine Mehriban ýyleşler hormatly tamaşaçylar, biz halipalarymyza, gutluglarymyzy, sowgatlarymyzy gowşurmaklygymyzy dowam edýäs. Edil bizine kärdeşler bilen, aýdymçylarymyz bilen Mehriban arkadağymyzyň ýaşlyk ýyllarynyň geçen ýerleri, at şapyp göreş tutan ýerlerini gepleşigimiz dowam edýäs. Şu mukaddes topraga gadam basaňda şahyryň şu tetirleri ýadyňa düşýär. Ärleri, şiirleri beren Göýekdepe, äleme iýinirdi arkadağı oglun. Bugün döwlet gurup Bagtyar kalbyny jemläpdir pederleň dogmyn. Babaryp buýsanyp merdem ogluny belent köpet dağı döşger otyr. Bu meskenne şehit bolan ärleriň arzuwlar onu belende ýetir. Asly dağ kişiler depe öwrülmez. Şiirleriň balasy şiir bolup dogur. Merdan alan kowmy arkada ogly halkynyň kalbyna är bolup sygar. Ihlasyňyz, ynamyňyzy ödemek, döretmeklik biziň bilen arkada
Güneş doğsa yalkım saçar äleme. Aqbal nurdur. Sizin bilen arkada. Mehriban arkadamız janyňyz sag bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Tutýan tutumlaryňyz elime-dama rowaj alsyn. Gahrman ogly dünýä beren mäl kulagymyzy oglawat ejemizi uzak ýaş dileýäs. Boy bagtyar enata gahrman ogullarynyň halkymyz üçin gazanyp berýän beýik ýeňişlerine gowunyp ýaşamak üçin beýik bir bar. Mehriban enata uzak ömür, uzak ýaş bersin. Bagtyar ýurdumyzda toýlarkän bolsun neşeýle ýagşy arzuwlar bilen mehriban ileşer. Biz ýolumyzda dowam edýäs. Türkmen owadyny biz bilen galyň. Ene ýigitler Türkmenistanyň halk artisti Orazgul Abbasowaň zähmet çekýän teatryna da geldik. Häzir Halipa biziň gelýänligimizden habarsyz. Ýürüýte teatryň dörejilik topary sahna taýýarlady. Mümkin bolsa baralyn sowgatlarymyz gowşuralyň Halipanyň täze ýyl bayramy bilen gutlalyň. Ene mehriban tomaşaçylar, hormatly ileşler, biziň Ustat Halipamy Türkmenistanyň halk artisti öz ömrüni sunwata bagşlan Halipa Orazgul Abbasow biziň gelýänligimizden habarsyz. Ene duýdansyz biz häzir aýdymçylarymyz bilen Halipanyň ýanyna barýas. Tomaşa. Orazgul eje, assalamu alaykum. Häzir ýylyňyz gutly bolsun. Düşünmürdüm. Gelin oğlanlar, gelin. Assalamu alaykum. Gelin salamlaşın soň sowgatlar bolsun. Assalamu alaykum. Bular tanansyňa? Tanıyan onu atlar yatmış. O wagtlar sağlaşan atly ýetmişimiň bayramçylyk sanyny ýazgyda otýardyk. Ondan ýigitler bir mehriban arkadamyzyň görellesine eýerip bir arkadamyz Halipalara hormat edýär, we şaher paýlaryna ýa hormatly atlarda ýa bizim şu mehriban arkadamyzyň görellesine eýerip bayramçylyk gününi bir Halipalarymyzy begendirelip, käbirleriniň ojaklaryna, ene siziň iş ýeriňize gelip ýürüýtede sowgatlar bar. Ne kuwadyň eline Aşgabat Meden Diňjalş merkeziniň adyndan gymmat bahaly el telefon kabul edin. Ne hazy? Altınlar tüýjülük kärhanasynyň adyndan tüýjülük durmuşyňyz tüýjü bolsun. Täzeňiz gutly bolsun Halipa. Azat dönmedi. Halipa Orazgul eje, elmydama size en gowlatlar arzu edýän janyňyz sag bolsun, durmuşyňyzam tüýjü bolsun. Elmydama aramyzda başyňyz dik bolsun. Täzeňiz gutly bolsun. Geçiňiz haklar. Aşgabat Meden Diňjalş merkezi artjaklaryňyz bilen bile lezzet tagamlamadan dadyk meňe çağırýar. Diňe bir daatmalarla ýürüýte naharlanmak üçin çakylyk haty. Issenlik wagt Aşgabat Meden Diňjalş merkezine baryp iýmeli, içmeli, şatlanmaly, we diňjalmaly. Özüm mugut. Ölme. Soyar o kenarına. Gözüňizden emişe begen şaşlar aksyn, janyňyz sag bolsun. Ýene de kän ýyllar arkadamyza, halkymyza şu teatrda özleňiziň täze sahna oýunlaryňyz bilen çykyş etmekde de ul üstünlikler arzu edýär. Täze ýylyňyzda ýene bir ýola gutly bolsun. Sağ olun. Gaty begenim. Şu hormatly arkadamyz öz watanymyza, halkymyza hyzmat etseňiz, öz watanymyzy wasp edip bütün dünýä ýaýsaňyz, arkadamyz bilýär, düşünýär, hemmesine şu halka hyzmat eden adama ulu hormatlar goýýar, terpaýlar ýapýar. Umuman şu watana, halka, şu diýara hyzmat etmeň özü bir ullukan bagyt. Ulu bagyt. Şu bagta bizi kim getirdi? Hormatly arkadamyz etdirdi. Şu ýurdun, şu watanyň, şu hormatly arkadaň kadryny bilen. Depeňizi terjediň. Ýoluňyz ak bolsun, ýollaşyňyz hak bolsun. Hormatly arkadamyzyň şu watan üçin, halk üçin, dünýä üçin, şu halkyny ulu menzillere galdyrmak üçin giýjesin, günni de işleýär. Edýän işleri, rowaşlyklary beslensin, jany sag bolsun. Allah'tan
vatanımızın avri mınnanan belende kaldır. Silah gelengide sağ olun, Tanrı elkasın öňümizden ullakan bir täze bayramçylygy. Täze bayramçylygy ýylda bir sapar bolýar. Onam hormatly arkadaşymyz häzir giýjesine ýurdumuzy görýäňiz mi näil bedäpdir, he? Allah'tan şu hormatly arkadaşymyzyň jany sağ bolsun. Size de ajaýyp aýdymlary halka ýetirmeňizi arzu edýän hormatly arkadaşymyzyň jany sağ bolsun. Allah'tan ömrü uzak bolsun. Şu edýän işleri halk üçin, watan üçin edýän işleri diňe rowaşlygy bersin. Köp sağ olun. Oradylyjy. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Düşümli bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Janyňyz sağ bolsun. Inniki ýyllarda hormatly arkadaşyň saýasynda inniki ýyllarda Hudaý ýetirsin. Şeýle bolsun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi Halipa biziň ýene de başga barmal ýerlerimiz bar. Wagtymyz hem şäkli ruhsat bolsa biz ýöre bereli. Ruhsatdyr balanam. Işiňiz oň bolsun. Köp sağ olun. Mehriban ýeşler hormatly tamaşaçylar, ene ýigitlerimiziň ellerine sowgatlar. Häzir biz Türkmenistanyň halk artisti Cemal Sapar bilen ojagyna geldik. Halipa habarsyz. Häzir duýdansyz ýagdaýda barar, bayramçylyk bilen gutlar. Hemem sowgatlarymyz gowşurar. Ýörüň onu. Halipa biz Türkmenowa tele ýaýlymyny. Salamu aleykum. Mümkinmi? Gelin. Halipa, bizene Mehriban arkadaşymyzyň tagalasy bilen açylan Türkmenowa tele ýaýlymyzyň şeýle de Aşgabat Medeniýet Ýaş Merkeziň bilelikde taýýarlamagyny owallar saglaşanatly etmešimiziň bayramçylyk sanyny ýazgyda otyrdyk. Onuň bir pikirlenşdikde gelin şu bayram gününi Mehriban arkadaşymyzyň görelmesine eýerip bir halipalarymyzy hormatlap, ojaklaryna, iş ýerlerine baryp bayramçylyklar bilen gutlap şu sowgatlar bilen begenräýlik geldik. Mümkin bolsa sowgatlar kabul etseňiz. Ene Türkmenistanyň atgadandan artisti Nuriýady Rejepowyň adynyň Kuwat Şarguliýew. Halipa gutly bolsun. Täze ýylyňyz sağ bolsun. Hajiýat Mamedow hani Altynnaň süýjülük kärhanasynyň adynyň süýjülük sowgady bar diýdiň. Hasan süýjülükde gatnaşaly. Allah'tan tetiňiz şu balýaly süýjýaly arkadaşyma melkem bolup bardym tetleňiz. Şeýle de Azat Dönmezow ýörýte ne sowgady bar. Aşgabat Medeniýet Ýaş Merkeziň adynyň. Sağ ol balam. Näside sowgat täze. Medeniýet Ýaş Merkezinde artjak bilen, saýjak bilen, maşgalaryň bilen Medeniýet Ýaş Merkezinde bir süýjülük tagamlar bilen Naharlanmaga mugtçy, mehmançylar çağırýarlar. Bagşy bolsun gowy he. Geçme oglanlar, bir geçin yerleşin, gelin, meň ýanyma da gelin. Indi Halipa sowgatlaryňda nesip etsin, täze ilem düşümli bolsun, ýurdumyza bagyt getirsin, yrsygal getirsin, döwlet getirsin. Ne Mehriban arkadaşymyzyň her ýyl öz atlandyrmasy bar da, bu ýonşly atlarda ýa-ni bu ýyl Türkmenistan rowaşlygyň watanyny ilip Mehriban arkadaşymy tarapyndan atlandyryldy. Hakykatdan hem 2019-njy ýyl uly rowaşlyga wetsenen bir ýadymyzda galjak ýyllaň biri boldy. Täze ýyl gutly bolsun, bir bayramçylyk gutlawlaryňyzy beýan etseňiz. Sağ ol, Ýumratça. Nähil bagty, bir ojokdy. Diňe aýdymçy derejeli adamlar oturmak. Bir tatsagyň maşyna. Şoňam aňyrtynda Mehriban arkadaşymyzyň alyp barýan adalatly bir tiýatraty, agdybirligi. Diňe arkadaşymyzyň bar arzuwy, maksady halky bir-birini dogan dost bolup, ele berip otun o dişkärlerimi, döredüjülgi işkärlerimi, uluty uly ýerde, kiçdi kiçi ýerde bir ele berip, diňe ýurdumyzdy, şu ýurdu wasp edip, täze aýdymlar döretmäni, bizden etýän kiçijek bir garaşýan zady, kiçijek garaşýan zady, bir täze eser döretse kemrajan, bir gowy aýdym aýdyp çykdy adatjan, Hadyjan, Kuwatjan, şu her aýtdy öz ýerine durup bir şu ötüp barýan asuda parahat ýurdumyzda öz sesimizi goşdyk. Ine biziň arkadagy uly terpaýymyz şol. Şo biz özümiz bir kiçijek iş bilen arkadagymyz şol edýän kiçijek işimizde uly terpaýyny ýapýar. Ýurtda döredüjülük adamsy bolup ýaşamak ýaly gowy kär hünär ýok. Sebäbi döredüjülük adamsy diýlenni döretmedik günüň sen durmuşda ýaşamadyk günüň hadydan şeýle dämi?
Adatsan hükman her gün bir oyanamızı şu ne edip halkı vegenler şu ne edip arkadağıma bir dürüzülük sungot bir tirpayını yapar kaktıp turýanda şonu etmek üçün yurtda dürüzülük adamlarına hemme zat üpçün edilen yurtda joşmak üçün asman atuduluk gerek. Yurt parahatçılığı gerek. Arkaňda da şular ýaly gadaryňy bilip aýatyny saklap apalap oturanam arkadağın gerek. Biz ay diýsek ol arkadağın bizi bir uly bir işeden ýaly şeýler uly ýylgyrma bilen, şatlanma bilen kalbyny ortaga goýup bize bir holmasylyk etýär welini onuň ýene-de joşup gitýän. Şu zatlar şu günler dağın şähere akşamna çykýansyňyz, toýdan gelýänsiňiz, toýa barýansyňyz, dost ýary biz yurdun diýen gözelligini asmanyň ak ýyldızlary, patrak ýaly ýyldızlar ýeri düşen ýaly. Indi bizim öz ýerimizi, ellerimizi ele goýup bir-birimizi uludan kiçe barýymyz, elimizi ýüregimiziň üstüne goýup arkadagly ýurda hyzmat etse köýdürini görüp oturýarsyňyz, at gadanan artistler, bir ustaatlamyzyň ojagy gelecekki at gadananlarymyz ha adatsan ýylyň parlak ýyldyzy sebäbi arkada bizi iqrar etdi. Şu tili ýaýlyma çykmaň özüm arkadagyň kalbyna ornuňyň bar diýildi şu balalar. Özüm näme? Bize bir bütün halka da goloy. İnsanna arkadagymyz bütün halkyň ýüregini ýöne biz üçin döredijilik işgärler üçin hatam goloy. Biziň gönnen özümiziň halipamyz, ustadymyz bir tutup alyp oturanlar çeşmeň bolara. Şu ýydy oturmayan çeşme bir ýerde. Ine şolar ýaly biziň çeşmeýimiz. Özü bize ýol görkeziji ustadymyz. Nädip aýdym aýtmaly, nädip saat çalmaly, nädip saz öğretmeli, nädip şygyr ýazmaly. Hemme şu beýik insanyna ýerleşenne. Onuň bize diňe biz sungot bilen begenlermesek onu biz arkadagymyň bugurup beren ýurduny özümiz türkmenip alyp barmaly boluruz. Türkmenligimize büýsün ýa-da. Şu kärden aýyrmasyn, arkadagdan aýyrmasyn. Biziň ýeketek arkadagymyz, başymyzyň täji. Şulaň bar dadyny bize bahş edip oturan ýygy arkadagymyz. Ömür uzak bolsun. Täze 2020-nji ýylda her aýtdyýymyzyň bir aýtjak aýdymyz, her bir aýdymyz şoň ömrüne ömür goşdun. Saglygyna saglyk goşdun. Ine bizden arkadagyma öňümizde goýan uly iş planymyz. Diňe begenlerip bilsek, buýsonlaryp bilsek, ine bizden garaşýan zady. Şu arkada begen buýsonsa bütün halkyň begenligi, ýurdun begenligi. Ýurdumyzyň toýuna ýaraň, watanymyzyň toýuna ýaraň, arkadagymyzyň toýuna ýaraň. Şonu bilent uwadlaňyz, bilbil ýaly saýramak. Hemmeňiziň ömrüňiz uzak bolsun, ojağa wadançylygy, ojağa berçiligi, Allah jan diňe toýlarda görşeliň. O menem edil eneňiz ýaly öňüňize düşüp, näme maslahatyňyz bolsa, näme bir soratyňyz gelen zat bolsa, mudama şu gapymyz açykdyr. Öz eneňiziň öýüne gelýän ýaly gelip bilersiňiz. Täzeýliňiz gutly bolsun Halipa, arzularyňyz hasyl bolsun. Üç bir gadalay daýlyň staýdy. Başdyna onu şol gadal bilenim biz ýola düşýär. Owa söhbetde şumuz jemläp beýle Halipalaryň ojaklaryna ýola düşäli, ruhsat berdi. Onu gadal çekelim. Hayradan
Öpeyin aratından, aşlarım karatından. Öpeyin aratından, yedin arkadağımı, musulman balatından. Yedin arkadağımı, musulman balatından. Uzağa yaşa arkada, toylara kutlu bolsun. Mehruan ileşer hormat tomuşçular, biz Türkmen owadyny owallar sağlaşyny atletleşigimiň bayramçylyk sanyny dowam edýäs. Halipalarymyz, ýigitlerimiz bilen şeýle bir begenler ýaz. Häzirim inniki begenlerje halipamyz ne Mehruan arkadamyzyň tagallasy bilen şu ýyl Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsyan adyň eýesi Türkmenistanyň halk artisti Atagelli Garyagdyp bilen ojogyna barýas. Biz bilen galyň, gepleşigimize tomaş edin. Ne ýigitler Medeni şäherçesinde 123-nji jaýda geldik. Bu ýerde Mehruan arkadamyzyň tagallasy bilen Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy diýen adyň eýesi Atagelli Halipa Atagelli Garyagdyp bar. Häzir mümkin bolsa halipalara da sowgatlarymyzy goşuralyň. Atagelli, assalamu alaykum. Häzirler gutly bolsun. Mümkinmi? Mümkin. Gelin. Kan garaşdyran nälerse? Yok, gelin. Tuvalet. Salamu Halipa. Gelin de geçelim. Täze ýyl münasibetli Mehruan arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen owa tele ýaýlymyz şeýlede Aşgabat Meden diýen jalş merkezi bilen birlikde gepleşigimiň bayramçylyk sanyny ýadyk edýäs. Gepleşigimiň arasynda da ne ýigitleriň öz teklibi, pikiri bir gepleşigiň arasynda halipalaryň ojoklaryna bar, bir olar täze ýyllar bilen gutlap ýürüýti. Altynnaw Süýjülük kärhanasynyň adyndan, Aşgabat Meden diýen jalş merkeziniň adyndan tergülçemenler, çakyly gaty, gymmat bahal el telefonlar goşuralyp size geldik, sowgatlar kabul edin. Tawarın zany tawar. Halipa, ana Süýjülük Altynnaw, Süýjülük kärhanasynyň adyndan. Sizde Ulluhan ismini vardy diýen zany tawardy. Benim goýmaýar. Şugulun owadan noya durmuşyňda owadan mı? Ay tawardy. Emre odak kon zany tawardy. Tuweleme. Gasy begenýän goňýan. Onlar tawardyň. Tanaýandyňa? Tawa. Halipaň oly. Tuweleme gutly bolsun. Täze ýylyňyz ne gymmat bahal el telefon. Oho, ay tawarlar. Şiýa gerekdi maňa, şiýa gerekdi. Gerekdi. Bu habarlar geldi. Tawar. Tawar nimje? Ýylyň parlak geldi azat dönmedi. Oho, alasan tuweleme. Ullahan üstünlük arzu edýän jany tawardyň. Tawar, taňral kasyn, ömrüňiz uzak bolsun. Inni bu oglana aýdymçy däl, ýöne telekeçi, Aşgabat Meden diýen jalş merkeziniň hünärmeni. Ay berekellah. Çakyly gaty bar. Tuweleme. İmzan. Çağlar bilen artdyjaklar bilen Aşgabat Meden diýen jalş merkezde öýlänlik, akşamlyk naharlaryna çagyrýar. Ay sawala, tuweleme. Hormat hökümünde. Ay berekellah imzan. Mugut naharlanmany çagyrýar. Tawarın zany tawadyň. Ýetir geçiň al. Geçiň. Ýene bir ýola täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli bolsun. Mevde Ulluhan töýgü bilen, çyn töýgü bilen ýüzlenetim gelýär janyňyz sag bolsun. Siziň öňüňizde bagtly durmuş bar, bagtly zamana bar. Şu derejelere bir ýetiren bir hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen biziň bir eşretli zamanamyz edýän işlerimiz, konsertlarymyz, umuman durmuşda ýurdumyzda ýaşap awraýalypdanım şu derejeye ýetmegimiň aňyrtynda hormatly prezidentimiziň uly alada ýatyrdy. Şonuň üçin hormatly prezidentime men elmydama minnetdarlygymı çägi ýok, ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, dünýä derejesinde, ýurt derejesinde edýän işleri elmydama amalaşdyn, ýurdumyz parahat bolsun, şahjyklarymyzyň jany sag bolsun, asmanymyz duru bolsun, hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Köp sag bolun. Mümkin bolsa ýüregiňizde has ýakyn aýdymdan bir ýerini kyn görmeseňiz, ýerine ýetirip berseňiz, soňandan biz ruhsat berseňiz ýolagçy. Baş üstüne. Meyilfinde çıksam seyrana Türkmen sehrafeyim aldır günleri
hayrana Belem dağlarında İğnen yelleri Başı gıybaberi Vayyar hayrana Belem dağlarında İğnen yelleri Lay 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 hey hey Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, ine biziň häzirki gelen ýerimiz Mehriban arkadamyzyň ihlatyndan paýtagtymyzyň bir merkezinde, hasam bir cennet şäheri ýatladyp duran medeniýet şäherçesinde Türkmenistanyň gahrmany biziň ustad şahyrymyz Halipa Gözel Şagly bolan ojagyna geldik. Häzir ýerite sowgatlarymyz bilen Halipany begenler, şoň üçin o wagtlar saatlaşanatly etmişimizde tomaş edin. Türkmen wagtlaryny alyp. Ene Mehriban tamaşaçylar, bize geldik. Palawyny ýita gelýär. Halipa biz Türkmen wagt tele ýaýlymyndan, o wagtlar saatlaşanatly etmişiginden. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ruhsat bolsa giýräýli. Ýörüň oglanlar. Täze ýyllar gutly bolsun, geçiň. Ine o gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny ýazyk edip oturýar. O arkada prezidentimiziň açyp beren Türkmen wagt tele ýaýlymynyň şeýlede Aşgabat Meden Diýinçaliş Merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Ýörüýte Aşgabat Meden Diýinçaliş Merkeziniň adyndan şeýlede Altyndag Süýjülük Kärhanasynyň adyndan sowgatlar bar, tergülçemenler bar, gymmat bahaly el telefony we ýigitlerden kabul etmeňizi haýyş edýäs. Kutlu olsun. Canı sağ olsun. Teyzeyliniz. Sağ olun Mehriban. Yılım parlak geldi. Doğru. Sağ ol. Ine ödüňiz ýaly owadan tergülçemenler, Türkmenistanyň arkadan artistini. Sağ ol. Ine Aşgabat Meden Diýinçaliş Merkeziniň hünärmeni ne bagtyar. Sağ ol. Aşgabat Meden Diýinçaliş Merkezinde masha bilen mehman höküminde çaqylykaty kabul edin. Bolýar, sağ olun. Emmäňidi, hawa. İlk bilene hormatly prezidentimiň özüni yetip gelen täze ilmi bilen gadyn gutlaýan. Gahrman arkadagymyzy gutladygym bir wasa wakyan agdy bir jewit ýyl gutladygymdyr. Şon ýalym ady dünýä dowlada hormatly prezidentimiň dünýäne gutladygymdyr. Tebe hormatly prezidentimiz watanyňa mogullar. Ýer günüňe mogullar. Şon ýalym dünýäňe mogullar. Ol hemmekse basat ýanda däl olla. Dünýäň ogly bolmak, onu men öz heterlemde ýadyanna. Sen danasyň, dürdänesin, dogrusyň. Ogdyň kowmusyň, röşen dowmusyň. Watanyň oglusyň, dünýäň oglusyň, barlyňda bagtyar bir arkada. Zatlar näme yürekden çykýar. Yürekden çykýan sözüm hemise ol ýaýylmaly, ýazylmaly da. Hormatly prezidentimiziň ömrü uzak bolsun. Öz dünýäsini aýdym bar, mukam bar, saz bar, owaz bar, dowam bar. Hormatly prezidentimiziň gahrman arkadamyzyň ömrü uzak bolsun. Alyp barýan ýyl wähwitli, dünýä ähmiýetli, adamzat ähmiýetli alyp barýan beýik işler hemise ruhsatlara betlenten. Bir ýurdun, bir milletiň, bir halkyň beýogly, merdanas dowulsa, şo halk täzeden dowulýandyr. Şo halk dünýä dowulýandyr. Şo halk kalkynýandyr. Şon ýalam ýalkanýandyr. Dillerimiziň bir-birleşen heňi bar. Biz senlik arkada giň dünýä tenlik. Näde diýseňem ul sözüň jemi bar. Mümkin zat däl. Seni süýmän bilmerlik. Soňlanmasa tarypyňa gelermen, şat diliň men, bilbiliň men,
bilýädiň. Gudratyňy özgü zada deňemen arkadaşym, sen dünýädiň, dünýädiň. Dünýäden ýokary zat ýok. Dünýä bizi gucağına alýar. Dünýä bizi ısratýar, bizi ýaşatýar. Şoň üçin iň beýik zada, şeýle giň zada, çuň zada dünýä denen bolsam, ondan ökeri zat ýokdur. Hormat prezidentimiziň ömürde bolsa, türkmen müdüm ýaşar. Köp sağ olun Halipa. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, maşalaryňyz abad bolsun. Arkadamyzyň saýasynda eziz arkadamyz ýurdumyzy wasp edýän şygyrlaryňyň höwri köp bolsun, galamyzyň uzy ýeti bolsun. Täze ýyl watanymyzy, ojoklarymyzy bagyt arsal döwlet bereket getiren ýyllaryň biri bolsun. Mehriban ýa-da hormatly müşahidler, ne özüňiz görensiňiz, Kuwat Şargulyf, Nuri Adrejepow, Haji Admamedow, Azat Dönmedow, Türkmen we teleýilimiziň dörejilik topary bilen bilelikde halipalarymyzyň käwirleriniň döwletli ojaklaryna bardyk, iş ýerlerine baryp, aşawa meden diýinçiliş merkeziniň adyndan aýdymçylarymyzyň hut özlerine gowşurylan sowatlary, bular halipalara gowşurdylar. Ýigitler, janyňyz sag bolsun, kesiňizden kemal tapaň biz sunwata sarpaly ýurtda ýaşaýasyna mehriban arkadamyz bize ähli wagtda ýa özüňizden bellidiňiz görellik mektebi, terbiýe mektebi, mehriban arkadamyz bize ullar syýlamaklady, halipalar hormatlamakdy, bize görelli bolup dur. Mehriban arkadamyza, halipamyza ýene bir ýola bize şeýle bir döwre wagt gepleşikler taýýarlap halka ýetirmäge uly mümkinçilikler döredip berenne üçin ähli medeniýet sunwady işgärleriniň adyndan çäksiz alkyşlarymyzy aýdýas. Eziz arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, işler rowaj alsyn. Niýetler gepleşigimizi ýene de sonra jogap arkaly dowam edelim, sonra ýene de owadan aýdymlara geçer. Sonra şeýle. Sunwady işgärine önam güýç berýän zat näme diýip hasap edýäňiz? Haji. Halkyň söýgüsü mükemmel. Haçan halk seni söýüp başlaýanda, sen özüňde uly önam we güýç diýip başlaýan. İlgünün söýgüsine münasip bolmak men pikirimçe islendik kärdäki adam üçin uly bagyt miýdemejek güýç kuwat bolsa gerek. Düşünükli. Nuri ýa-da siziň jogabyňyz? Taş töwereňdäki dost ýarlaryň wepaty ansana anam we güýç berýär diýip hasap. Sebäbi nähil sunuwatyň bolanda da insanyň ýakyn zaýanlarynyň ikilik etip başlasa, ola ýan ruhdan düşer. Ola sunwada kim hatda durmuşda höwes bolma mukafa. Düşünükli. Ne kuwat siziň pikiriňiz? Bular bilen emlaşýan, emma maňa güýç anam berýän zat hakymyň Atabaý Çargulyf bolmaklygy. Sunwat ýolunaky şondan gelýän ýoly unutman, geljekki ýaşlara geçirip bilmek islegi, kalpda gaýnaýaka. Anam güýç meni terk etmede gerek. Düşünükli. Ne Azat bu soraga näil jogap bererkä? Soraga meýatdan çykyp gidendir Azat. Täzen gaýtalaýan.
Sunma dişgarna anam güç berýänler näme diýip hasaplaýan? Ýigitleňe jogaplaryny eşitdiň. Siziň pikiriňizi bilmek isleýäs. Sunma dişgarna anam güç berýänler öz ukuyuny bolan, öz ukuyunyň hormatyny kadip bitirýär. Sebäbi islendiň adamda da zehnin bar. Haçan olan hormatlap wagtyny üstüne açyp bilse, onda anamam güýjem ýeterlik peýda bolan kadýar. Düşünükli. Onu size de gelecekte sungatda özüňize, sungatyňyza, zehiniňize anam bolup, bar bolan güýjüňiz, ihlasyňyz bilen diňe öňe ýörep, arkadamyzyň saýasyna hasam bir sungatda uly üstünliklere ýetmeňizi arzulaýar. Häzir ýene ýekeje soraw berjek, soňandan gepleşigimiz aýdym bilen dowam eder. Innik soraw şeýle. Her döwürde sungat işgärlerini görürli bolýan, öňe düşýän ustatlar, halipalar bolupdyr. Anhany şu döwürde şol wezipany kim ýöredýär diýip pikir edýär. Dogry aýdýan Beýmurat. Her döwrüň özüniň uğralyndan ökünülýän ustady bolýar. Şu döwürde bolsa şol ajaýyp wezipany, bu ýson şulan Mehriban arkadamy şol wezipany ýerine ýetirýär diýip biljek. Düşünükli. Nurýady? Elbetde menem şol pikirde. Elbetde özüňizden görensiňiz geçen hepde watan habarlar gepleşiginde Ahman arkadamyz özüniň agtygy Kerim oly Berdimuhammedow bilen Festivaly studiýasyna baryp täze aýdym işleýiş sorullaryna tamaşa etdik. Şol pursatlar näme her bir sungat işgärni galkyndyryar. Sünniwe täzeden hyjut öredýän pursatlar. Ahman arkadamyzyň işiniň aradasynyň näçe köp bolmagyna garamazdan sungat işgärlerini we sungaty ýanyny goýmaýar. Halkymyza, bagşylarymyza toýly günlerde aýtmak üçin bir näçe ajaýyp eserler sowgat etdi. Bu elbetde bize görürlük mektep diýesim gelýär. Menem goşulýan, ollaýanam, Mehriban arkadamyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, saz eserleri, aýdym eserleri dowamly bolsun. Mehriban arkadamyz ilmigamy bize görürli mektep bolup dursun. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sag bolun. Arzularymyz hasyl bolsun. Indi söhbetimiz jemläliň, aýdymlara geçelim. Häzir adama her ýeňiz bir aýdym aýdyp bilersiňiz, kaýdym aýdyp bilersiňiz bayramçylyk gününe dinleýijilerimize siziň ýerine ýetirmeňizde howadan aýdymlary ýetirelim. Gepleşmeden daşlaşma. Maksatlı köngülle çirey bir rapıdı can gille Şehrimizin mimani devletli zaman gille Hey elle Yangırdı gatay cani, gel cani, gel cani, peydirdi diley gane Şehrimizin mimani, devletli zaman gelle Hey elle, elle
Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim men ne dunu bar yali Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim men ne dunu bar yali Başta sevdim seni Ne bana koydun beni Kaygılımı sevdim tanı Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim men ne dunu bar yali Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim men ne dunu bar yali İlk başta sevdim seni Ne güne koydun beni Kaygılımı sevdim tanı Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim men ne güne bar yali Yarımın akçıydı kar yali Bilmedim men ne dunu bar yali Yüreğim sen güzel ağlayar Dünyasına dökmeyletin bugün Gel yanıma Senin bilen baktı günlerime İstiyadımda mı Senin dediğiminin batın İndi geç olur mu payge Şunu duyduğum ağlayan kötü yer Yok ötegen gizler Min sana karışan Yok ötegen gizler Min sana karışan Min sana karışan Doğuşumu ağlattık korkudu Baktı duyan Senin bilen baktı günlerime İstiyadımda mı Senin dediğiminin baktım İndi geç olur mu payge Şunu duyuyorum ağlayan kötü yer Yok ötegen gizler Min sana karışan Nedim Yok ötegen gizler Min sana karışan Nedim Min sana karışan
Yolda tegen giysten men sana qarasam nedim yolda tegen giysten men sana qarasam nedim men sana qarasam men sana qarasam men sana qarasam men sana qarasam Gözlerim oğudun sen maralım Şirin şeker sözlerim oğudun sen maralım Boyun boyumlayıp hayran altın kalayıp Bıyılıp metiben büyük oğudun sen maralım Boyun boyumlayıp hayran altın kalayıp Sayılıp mekteben büyük Oğudun sen maralım O abaramda gördüm Toyda durumda gördüm Sana yüreğim verdim Oğudun sen maralım Boyun boyumlayıp hayran altın kalayıp Kıyılıp metiben büyük oğudun sen maralım Boyun boyumlayıp hayran altın kalayıp Kıyılıp metiben büyük oğudun sen maralım Yürekteki armanım yine kalıydım anım Min molum sen kurbanım Oğudun sen maralım Boyun boyumlayıp hayran altın kalayıp Kıyılıp metiben büyük oğudun sen maralım Boyun boyumlayıp hayran altın kalayıp Kıyılıp metiben büyük oğudun sen maralım Boyun boyumlayıp hayran altın kalayıp Kıyılıp metiben büyük oğudun sen maralım Oğudun sen maralım Oğudun sen maralım
Qarı gözlüm meni mecnun eylemedin, Qaşgaram meni baştan gözlemedin. Aşığını yakma sen aşığını eyledim üçün, Görüşeli gözler menin sözlüm üçün, Görüşeli gözlerdi menin sözlüm üçün, Görüşeli gözlerdi menin sözlüm üçün, Görüşeli gözlerdi benim sözlüm üçün, Görüşeli gözlerdi. Alayadım gülü qonun bülbülümün, Quvaqadın yekeğarın düldülümün. Aşığını yakma sen aşığını eyledim üçün, Görüşeli gözler benim sözlüm üçün, Görüşeli gözlerdi benim sözlüm üçün, Görüşeli gözler benim sözlüm üçün, Görüşeli gözlerdi benim sözlüm üçün, Görüşeli gözlerdi. Didinle sen yüreğin taştan, Tanarça bolum sana baştan. Ayırma meni kalem baştan, Ovadan sıya kara taştan. Yamana mengretme meni, Nerede vadadan hani, Bağrımı parçalap beni, Doğdadın yaralı teni. Yamana meyletme beni, Nerede vadadan hani, Bağrımı parçalap beni, Doğdadın yaralı teni.
cemal O kara saçlıca akıllı başlıca Yarım var benim aydan ovadın O kara saçlıca akıllı başlıca Yarım var benim aydan ovadın Akıllı başlıca yarım var benim aydan ovadın O kara başlıca akıllı başlıca yarım var benim aydan ovadın akıllı başlıca yarım var benim aydan ovadın O kara taşlıca akıllı başlıca yarım var benim aydan ovadın Ine mehriban ileşer hormat tomaşaşlar paýtatymyzda ýerleşýän Bostan Howly Mebeller dukanyny ýadgy edýän owalar sağlaşan natly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny ahyrlap barýar. Elbetde gepleşigimiziň bu bayramçylyk sany mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen owa tele ýaýlymyzyň şeýle de paýtatymyzyň gorkuna gork goşup oturan Aşgabat Medeni Diýinjalş merkezi bilen bilelikde taýýarlanýarly. Gepleşikde gowy gyzykly söhbetler etdik. Şernen owadan aýdymlar halipalarymyň dörejiligininden mehriban arkadamyzyň ilhamyndan ören ajaýyp aýdymlary eserler gepleşigimizde ýerine ýetirip berdiňiz. Gepleşigimiziň arasynda wagt tapyp näme halipalarymyzyň iş ýerlerine döwletli ojaklaryna baryp ýörite sowgatlar bilen olary täze ýyllar bilen gutlap sowgatlar bilen begenlerdik. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas sunmatdy. Abraýyňyz belent bolsun, maşgalaňyz abat bolsun. Gepleşigimiziň ahyrynda da bir alkyşly arzuwlaryňyzy dinläsimiz gelýär. Sunmadymyň haqqy bolnary Kahraman, mehriban arkadamy bize şunlara mümkinçilikler döretip berýär. Şunlara mümkinçilikler döretip berýän üçin Kahraman hem mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Kahraman arkadamyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydamy rawaç bolsun, belent başy aman bolsun. Kahraman, mehriban arkadamyzy bütün Türkmen halkyny Täze bayram bilen tüýsüremde gutlaýan Täze bayram hemmämize her birimize bagyt getirsin, üstünlikler getirsin. O menem şurdatdan peýdalanyp ilkilene Kahraman arkadamyzy ähli Türkmen halkyny Täze bayram bilen tüýsüremden gutlaýan Kahraman arkadamyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydamy rawaç alsyn. Sunotymyň haqqy bolnary Kahraman arkadamy elmydama bize görelli bolup dursun, jany sag bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun. O menem pursatdan peýdalanyp ýetip gelen Täze bayram bilen Kahraman arkadamy Türkmen halkymyzy tüýsüremizden gutlaýan oý mehriban arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, iýil ýurt bäkfetli tutýan tutumlary elmydama rawaç alsyn. Menem özgedegimde bizim halipamyz, ussadymyz Kahraman arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Biz bagşy sadanlar üçin, ähli modi işgärler üçin şeýler uly mümkinçilikler döretip berýär. Bize diňe işlämek galýar. Diňe biz bagşy sadanlara däl ähli halkyna, ähli halkymyza uly mümkinçilikler döretip berýär Kahraman arkadamy. Bizem arkadamyzyň önemli öder, täze aýdymlar işler başlar bolup, aýdymçylar bolup, diňe arkadamy bilen öňe ýörer. Täze ýyl bilen Kahraman arkadamyzy Türkmen halkymyzy tüýsüremden gutlaýan geljek ýyl ähli arzuwlarymyza, maksat muratlarymyza ýetirýän ýyl bolsun. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýola ýetip gelen Täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Nädir? Gepleşigimizi bu ýonşly aýdym bilen mehriban arkadamyzyň ilhamyndan ören
öňe diňe öňe jan watanym Türkmenistan ýa-ni ajaýyp eser bilen agdy birlikde şol aýdym jany sisse ýerine ýetirip gepleşigimiz jemler söýeni ni bir täze ýyl bayramy häli gepleşikde bir sowa dalmany gowy ýasydyk. Muman sowa çykdyjylaryň az bolup aýydawadan sowatlar alynýan bayramçylyk inni edil aýydawadan adal ýöne aşawa meden din jalş merkezinden size täze ýylyňyzdan gutly bolmakly ardy bilen sowatlar bar. Şol sowatlar gowşurasymyz gelýär. Ýürüýte bunu 2017-nji ýyldan bäri gepleşigimiz dowam edýär. Bu gepleşigimiziň köp sanyna gatnaşdyňyz. Halkymyz tarapyndan gyzgyn söýüp alanyňyz, halkymyzyň alkyşyna munasyp boldyňyz. Ne ýürüýte bir türkmen wady tele ýaýlymyna tomaşa edeňiz, aýlar geçer, ýyllar geçer. Ne ýürüýte bir owalar faýdalaşan natly gepleşigimiz size ýatladyp durar ýaly. Ne ýürüýte bir nişan ýadygarlyk sowa düş sowatlary kabul etmeňiz haýyş edýäs. Sağ olun. Sağ olun. Ne, her ýeňede. Sağ olun. Biri aşağı meden din jalş merkeziniň adyndan şu wagtlary gutly bolsun. Sağ ol. Näsip etsin. Ne de täze ýyl wagtlary aşağı meden din jalş merkeziniň adyndan. Sağ olun. Döwür köp bolsun. Geljekde de şeýdip halkymyza owadan aýdylary ýetirip durun. Ne de geljek ýylyň arsally hatam tüýjülüge beslenmeli ardulanyp altynlar şakalat önümlerini öndürýän Tuzkarhanaň adyndan her ýerde şular ýaly sebep tüýjülükden ýerleşdirilen şu sowgatlarym kabul etmeňizi haýyş edýär. Häzir ýazgydan soň sowgatlaryňyzy alyp gidersiňiz ýöne mümkin bolsa sahna geçelim. Mümkin bolsa gepleşigimiziň jemini Mehriban arkadamynyň ajaýyp eseri bilen jemläliň. Gepleşigimiziň ahyryny hakyň syýlany halkymyzyň hormatly Ilýaşul syýp saýlany Mehriban arkadamda çäksiz alkyşlarymyzy aýdýas. Ediz arkadamyz ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Bize döredip berýän mümkinçilikleriňiziň gadyryny bilip siziň ynamyňyzy ödäp geljekde size bagtyar türkmen halkymyza ak ýürekden hyzmat etjekdigimizi tüýsüregimizden ynandyrasymyz gelýär. Bursatdan peýdalanyp Mehriban arkadamyzy bagtyar türkmen halkymyzy ýetip gelen täze ýyl bayramy bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Täze ýyl yrsally, bereketli ýyllaryň biri bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Elim jahan mehr mukami Türkmenistan bahar bayrami Türkmenistan dostup mekani Ömer, dine ömer Şan vatanım Türkmenistanım Ömer, dine ömer Şan vatanım Türkmenistanım Acap çağım var Yalkım taçyan şam çırağım var Akbilimiz büyük girsin Kahraman halkımı var Ömür, ömür, dine ömür Şan vatanım, Türkmenistanım Ömür, ömür, dine ömür Şan vatanım
şöprak, arkada şöprak, arkada şöprak, arkada şöprak, arkada şöprak, arkada şöprak.